Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasyna girýän döwletleriň baş tutanlary Kyrgyzstanyň paýtagty Bişkeke gelip başladylar. Bu ýerde regional we dünýä howpsuzlyk meseleleri maslahat ediler. Iranyň prezidenti Hasan Rouhani we Owganystanyň lideri Hamid Karzai Finç hökmünde gatnaşýarlar. Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň düzümine Xitay, Orset, Kazakystan, Täjikistan, Özbekistan we Kyrgyzstan girýär. Täjikistany Täjikistan syýasy partiýanyň lideri suud edilýän mahaly onuň garyndaşlary diňlenşige goýberilmän binanyň daş ýüzünde saklanýarlar. Zaid Saidowa ençeme şol sany jinsy zorluk ýaly jinaýat aýplamasy bildirilýär. Saidow bulary reddedip aýplamalaryň syýasy matlap bilen galplaşdyrlandygyny öňe sürýär. Tataristanyň paýtagtynda Kreml goldaýan 20 goly aktivist Türkiýanyň Kazandaky ilçihanasynyň öňünde Siriýa edilip bilinje karby hüjüme garşy protest geçirdi. Türkiýa Birleşen Ştatlar bilen birlikde ulanyldy diýilen himik gazy üçin Siriýa garşy karby hüjüme amala aşyrmagy goldapdy. Siriýanyň hökümeti we godaryňçylar bu hüjüme etmekde biregini aýplaýarlar. Türkmenistanda prezidentin Kuba uğruna halkara yarış dowam edýär. Adatlyk radiosynyň habarçysynyň berýän maglumatlaryna görä, uly stadiony tomoşaçydan doldurmak üçin köp sanly çağlar awtobuslarda getirilipdir. Yarışyň ilkinji duşy tas boş stadionda geçipdi. Kazakstanda Kokpar, Seylede Buzkası edilip adlandırılan sport görünüşü boyunca Aziýanyň çempionaty başlandy. Kokpar polo sportuny meňzeşdir. Emma oýunçylar topuň ýerine kelleti kesilen geçini ulanýarlar. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasyndaky bu ýarys 5 gün dowam eder. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.